Açdym şu wagt. Сегодня вечер. Hop. Bum. Yes, yes. Efirde. Uwlap bilen başladaýyn siz efir. Mikrofonu kapat. Oyundan mı? Ha oýunda mı? Dur. Ses getirdik ya. Pam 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 pam. Dogry. Köp bolan pimisiýada ötýän. Efirde adam ýok. Efir häzir bir şulaýyn dynansaň öçürenmi? Şu wagt açdyn mı? Mhm. Ba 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 ba. Kaç pingin var? 60. Wo, enkem 84. Efirden dolayıdır o. Aleyküm selam. Dat diyecektim eğer adam ken orada lo başlattım o adam ken yok etken. M4 gerek mi? Allah. Gelmeyin yanında var. Tapmasam. Öl lan. Şunu şey yapalım. Komanda yarışmaya abişnim. Yok bu abişni da. Elimde taptım. Ne bileyim adam. Yani yok orada. Efir ötürü. Bana gerek tat, bana gerek tat yok. Kuvveti ne lazım? Karraç olunur. Bizem zaybe doğru yörep başladık. Kemran bilen, Kemran bot bilen. İki bot oynayalım. Näçe adam var şu an efirde? Çıktı. Şaduva salam et ya. Aha Kemran sana salam et ya. Kim? Bagira. Ha. Ten Bagira jora. Ten Bagira jora. Hıtışk. Hıtışk. Lan. Çık. Ne çaram ha. Ýörälim onda. E, men taýyn. Menem. Maşyna 13 adam var. Waleýkim salam Merdan. Hoş geldin. Hop. Bir şu telefona bir seyreteyim hele. Aha, ses eşitdim. Akkoş, gowy sen näle? Ha, aha, aha, aha. Ölüşýärler. Kemran. Ýerene. Bizem öleli baryp. Maşyna baranymyzda. Da skoro treći Moja ljubav Nirde bular? Hop gördüm. Jaýdan çykdy. Aşağı. Ah. Seň sesiňden çykyp gelýär. Ön kaçtı. Ön kaçtı. Murik Gülalek gelsin mi diýär. Gülalek gelsin. Lan Kemran sen ni wow. Niye attı yo? Beni bir yerden çıkararlar lan. Oh Gördün mü Murik? yok. Heh, Ebesinin gördün mü? nikahı 3 yerimden attılar o. Yok oğlunlar bu hep de scream yok. Bu hep de scream yok. İndik hep de başlar screamler. Evet adam mı oldu? Göreyin hani. 17 adam. 17 adam. Aýtma gygyrtdylar oýunçym. Dat diýjek olanlar hani e, isleýänmi? Abi şunu abi 17 adam bilen Bak men ne de siziňki ýaljak nerw bolsa da korona 2-de şu wagt ýa. Korona 2-de mi? Onam bolýar. Kaç 2. Taç. Ha. Ha. Yok da biz bu wagt nemede ýetip gümüşde ýetip Bugün altına çyksak, ertir plata çyksak. Platdan da näme gelýär? Hop, Plattan son elmas. hop. Ay döküp bilmedim ha. Dur. Platdan da näme? Elmas elmas. Elmas mı? Plat elmas bolýar damy? Platin yo. Başka platin. Altın, platin, elmas, taç, as. Go daýanç Altın. sen näme? Biraz can yallah. Yolda ölmek yok artık. Waleýkim salam kan. Hoş geldin brom. On näçe adam boldy? Gaýtym azalýar. Murik öljeňi bilseň oýunçyňy tans etdirmeli gyzlar öýderler. Ay bular gyza myza sereden o geçen an göräý de bir krysalar bar, bir krysalar. Murik näme diýär? Bet lan pala bir tüweleme bir günde 500 açka aldyraýarym ka. Bir alýas ho. Bir alýas ho. Bu sezon Zavik olunur. Bu sezon Zavik. Onay deyin size. Oh. M4'üm tapdym. Oh. Dur biz şöyle terettik lan. Her hil krysalara gabat gelýäs bilýäňmi? Ýeke-ýekeden öwrenýäs krysalaryň taktigyny. Eee, gerekmi bu zat saňa? Çanta yok. Men hep taýyn diýseňem boljak. Scar M4 yok mu? Çeresten atdana diýe. Geçen Kemrany kemiz bir ýere düşjek bolup barýas. Adam bizden öňürti düşüpdir. Ikimizem öldürýär walla hile eken. Udaçanda taça çenli nerw çidetme, nerwi taşda gerek bolýar diýýär. Ya gaw biz biz mydama eýlenip gülüp däldiräp haha diýip bot diýip. Men taýyn. Diýşim ýaly oglanlar, nemäni efiri zat üçin açdym hany aslynda lot üçin açdym. Adam kän bolsa açaryn diýdim, adam az bolsa-da efire öçürip goýaryn diýdim. Bu günler azajyk adama az. Ýaryş geçirmeli nämemi? Itinden itinden. Bitinden itinden. Aleykümselam Maltel. Hoş geldin. Her nirden ses gelýär da? Only you. Spasibo ýaňky reklam üçin. Ne za što brom. Brom. Uca abi, abi abi. Aha, adamy gördüm. Neydi? Şunda. Ol meni gördümi bilmedim. Görenim bolma mümkin. Balu. Şu dört küçüğümüzem alalım. Hop. Oh, DP. DP'ye geçelim böyle da. Onun Aa. Moral. Bir yerde. Olmalı. Şükür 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 şükür. DP'ni alatym gelýär da 5 alat azajyk köpräk bolmaly. Nima tüýdäki ýaly aktif däl moçikden diýýär. Dogry aýtýaň. Yhlas Nima tüýi nirden bilýäň sen? Kör boldum men. Gül ýaly atdym la ýataýyny men. Daha ne istiyorsun oğlum? Neyse almayın ne hemen dipini. Gowa görýän o reload. 2 sagat durýar ha. Yes. Yes. Floki 4 kudak Floki biziň nämemizde diýen bolaýyn. Näçe diýýän? 8 adam. Ýok, daý bu gün abişin op bolmy? Op. Ýalňyşmasam şo kulübäň ýanynda da ötýän. Tamam. Dur, menem äkit. Şimdi kilo beran gelmek. King Kong, e, neme? King Can. Bizim te lob bar mı yok mu deyip şon neme de otur. Adam yok. Lob açmana hani lobini açar da loba girmeyen adam yok. Sen indiki lobmy diýýäň, bir Eran gelmi diýýäň. Nirde bular? Gördüm kemra. Aa nime da atçadım da. Aleykümselam. Bular ne var biz yanlış baraymasak çıkmıyorlar. Orik, Au. efirde mi? Aha aha. Lobumy, abiş lobumy, näle? Ya lob için açtım da. Adam Gelen gelir mi mi? gelmez mi? Yok. Tek 15 adam mı yani 15 adam düşünüm. Ha, rank alır vermeli de efir açıp. Ama ya şeyden ya da efir uçurun göreyim. Bir iki saatli bolar ýaly efir açyp rank alır. Saat bilen. Näl balu. Balu. Gürlesem bolýarmy? Salowmaleýkim. Gürläber. Gürläber o. Gorkup otyryn ýa. Ne bileyim ýaýynda bolan. Hep ýerde sesi gidýär ýa. Akyllyja gürlemeli. Bar bolsun. Dawa gez ýene. Şat. Aynen. Mod täze mod gelip durar o. Medbeyli. Tabi hiç koydum. Ki nirde oranda adım? Göni. Hop. Bile bitirme de canın. BKT'de mi oynalı 3 tane yok. On yara çatım melen. Aleyküm selam. Dur, efirde näçe adam var? 19 adam. 19 adam. Hoş geldin Safar. 19 adam. 19 adam. Ama biliyoruz biliyoruz 19 adam. Yok şu an dolabı açsam mı açmasam mı diye oturuyorum. Aleyküm selam. Aleyküm salam. Bu nemede bolmaz gerek efirdekiler siz lobbyny açyp lobä girersiňiz bizem efir açyk durubersin bilýäňmi. Bizem rank kasaly. On tuda şükür peýin. Gezin Fatih bolmak istiyor. Ha? Fatih bolacak oluyor. Hawa Eşli. Yo yo zadержка yok. Hawa duwa. Aa. Ben bu ne Lobby mi ya devam mı? Yok la devamlı. Davay ağam, e, davay ağam diyen der. Efirdekiler. E, Teredin açıkçası var ya şunu aydayın. Loba önkü gelýän adam yok bilýärmi? Loba önkü gelýän adam yok. Efirmemken açasym gelenok çynym. Önkü ýaly aktiwnost yok, zat yok. Ya scrimlere dowam eden ya da or turnuva gurnap aktiwnost köpelenini ondan loba başlan. Şona maýdaýyn. Gezin sponsorum ben var. Kän adam yok bilýärmi? Yakın wagtda diýşim ya şu Pimiso şu hepde dynýa. Şu hepde dynandan tamam göni turnir gurnarys. Ondan tamam lobilere başlar. Oňa çenem bu ezamin zat bilenem menem uğraşarna. Davay tolanlar. Efireme çürdüm. Boka. E verdin sen olsun içine görgende yüzün görmeyeyim mi? He? Sen yüzünü gördün. Görünmüyor. Kameran.